Maşgalan bozulmagyna, är aýalyň aýrylşmagyna esasy kim näker? Gelin bu barada pikir alşalyň. Maşgalan bozulmagynyň esas sebäpkäri aýallyteler. Siz näme diýerdiňiz? Näme üçin baruňan aýalyň üstüne ýükleýäňiz? Erkegiň näme günäsi ýokmy diýmeňiz mümkin. Şeýle dämi? Ýöne gelin şeý diýmekäňiz, bu meselede näme üçin ilki bilen aýalyň günäkärdigine düşüneliň. Buň sebäbi aýal öýüň ýüregi, ojaň ody, şol odyň goragy hasaplanýar. Öýdäki rahatlygy, sağlaşygy döredýän aýal. Şeýle gerek. Erkek kişi maşgalada dinanyň döredýän ýagdaýyna görä ýaşaýar. Aýrylşmak meselesini iki tarap hem günäkär diýip bilersiz. Sebäbi erkek kişi öz tarapyndan, aýalam öz tarapyndan bu meseleň ýüze çykmazlygy üçin, çykaýanda da maşgalany saklamak üçin elinden geleni etmeli, bu dogry. Maşgalada çağı bolsa hasam şeýle dämi? Ýöne maşgalada aýal bilen erkegiň orny bir ýerden belli. Erkek üpçüne diýe, gorýa, gollaýa. Aýal bolsa gollaw berýär, ruhlandyrýar, öýde ýylylyk we rahatlyk döredýär. Gelin boyuna alalyň. Erkek öýden ýylylyk tapmasa, ony taşardan gözleýär. Haçanna erkek kişi öýüne rahatlyk tapsa, aýal tarapyndan gollansa, sylansa, ol hemişe öýüne dolanmagy howlugýar. Emma günüle baýdamyzda öý aýal tarapyndan uruş meýdanyna öwürlen bolsa, onda ýagdaý kynlaşýar. Şeýlemi? Erkek kişi aýalynyň iki zat isleýär. Öýde rahatlyk hemde syla hormat. Erkeklerden nägile bolmazdan odal. Biz özümizden soramaly. Meniň ýanymda bolmak üçin näme etdim? Unutmaň, äre diýenem aýal, gara ýere diýenem. Goý, aýala akly bersin, aýal äre pikir bersin. Braziliýada 29 ýaşly Octavio Silva adly futbol emini bolupdyr. Octavio 2010-njy ýylyň 30 iýunynda bir futbol oýunyna emin agza bolup bellenýär. Ve şol oýunda 31 ýaşly Abreu diýen oýunçyny gyzyl kartçyka bilen oýundan çykarýar. Abreu hem öz edeginde oýundan çykmakdan ýüze görýär we baryp emini el göterýär. Mundan toňra emin Octavio öz ýanynaky el çakysyny çykaryp bir näçe ýerek Abreu'nyň içinden geçirýär. Abreu hasahana barýarka, ýolda aradan çykýar. Bu arada janköýerleri we garyndaşlary bilen soňlar olar meýdançaga girip Octaviony ölümden bäri edip taşlaýarlar. Ve diňe elin güýji bilen Octaviony bölek edip onuň kellesini taýaga oturdup meýdançanyň orta arasyna dikýärler. Bu ýagdaýga elkenç dostlar, ýöne pikir ediň, janköýerleriň esasynda bölek bolmak we şonlukda seniň elinden hiç tat gelmezdik. Muňa inanmak kyn, ýöne bu ýagdaý bolan waka esasyndaky gurrun dostlar. Kommentariýada sylkan belläp geçýän. Ýöne gowşak nerwinleri görmäne maslahat beremok. Janyňyz sag bolsun dostlar. Agza bolmagy unutmaň. Sag bolun. Part 2. Gel. Part 1 görmedik bolsaň birinji şonu görüň, ondan soň ikinji party görüň, bolmasa düşünmeýäňiz. Ondan soň hemmemiz kafeden çykdyk, öýleýimizde dagadyk, ýöne olkysy klawamy bilemok nirä gidenden bolsalar, şo giýje içip duralar. Şoň akşamy maňa saat 2-den 3-de jaň geldi. Allym şol oglan jaň etýär. Sen näme üçin maňa başda aýtmadyň? Näme üçin meňle oýun etýäňmi? Gafat bu maňa gaharlam jaň etdi menem. Näme bolýan bilem, o düýüşüm mukadiýan, huşum mukadiýan. Näme oýun etýäňmi? Ýüzüne öçürüp gördi. Men ikinji ýene jaň etdi. O näme üçin bu oglandygyny aýtmadyňyz maňa diýär. Donk korkdum, bir hil ýatyrgam ýüregim güm boldy. Men söýüşip beren gyýdym, oglan olup çykdy diýdi. He? Näme içip kelläň ütkedim diýdim. Gowmy ýagdaýyňyz zat diýdim. Ýok, men ýagdaýym gaty gow diýdi. Siz meňle oýun etýärmi diýip men atjak boldy bu ýanky. Men ýerde görendim, olar ýadat men kelläme de gören o bilýärmi? Aýan koglan giýjäň içinde gürledi menem edip diňlän boldum-da, öçürüp goýberdim. Şo ýene de inanmadym, bir hil gorkdum, am zadam etdim, ýene de inanmadym. Soň men ýatdym, ertesi gün ýerden okuwa gitdim. O ýanky gelmänlerini gyýyp diýmäliň, oglan gelmänler, şeýgürsi gelip aýtdy maňa hemme zady, şeýle, ol gyýyp görnüşinde görnüp aslynda oglan ekenidi. Şok boldum, inanyp bilmedim hiç. Men gatnaşyp gören gyýdym. Näde
Olar ya oldu men hiç ile haberim yok hissattan. Menem öz bölümümü ütköttüm sağlı uğrundan okamsan başka bir fakültette okuyan şu var. O tayda da okan olsam bir hepte yal. Okandır ve şu bir hepte de bolup geçen zat. Emmekşi billi onu kursoşlarım, molumlar, zatlar. Maňa aýdyşlaryna göre bir aýlak okuwa gelmet diýdiler. Soň ýene de şowalş bilen geldi diýdiler. Aslında bu tanalýan bir ekeni. Ýöne biz tanamaýys, siz tanamaýaňyz onu. Türkler zatlar tanama mümkün. TikTok'da, Instagram'da tananok da YouTube'da tananýan bir ekeni öňkü surat videolaryny, zatlaryny gördüm. Oglan bagtam asyl gyýyz ýaly. Men ýöne şoňla jora bagtlarym bir zatlar aňjak bolýardym ýöne bilemokdum. Näme diýini bir hiç köşükdi ýöne özüm. Näme diýini aňap bilemokdum. Diňe nämesi üç köşükdi şoň aýagy ullokandy. Eli diýsen eli menkiden eminçe eli. YouTube'dan videolaryny gördüm. Şo oglan bagtam saçy uzun ekeni, edil gyýyz ýaly ekeni. YouTube'da şeýle her hil samsyk videolar paylaşan eken oğlan wagtyndaky videolar, gyýyz wagtyndaky videolar we adyny aýdyp durjekde, hiç il ýagdaýda agzamalyňam. Ýöne gaty üç köşük waka menim size şonu aýdyp bereýin diýdim, gatnaşyp öreňim nädip oglan opçyka bir hem oglan bolmasynda hiç nädip oglan bilen söýüşýär. Tam şonu kellem çatanok. Bolly men aýtjaklarym şu sorarsyňyz da guruluşýan, şu gatnaşýan diýip ýok men ogundan soň ogun akşamdan soň ol bilemok telefonu çyk men oňa jaňam etmedim, hiç ýyl habarlaşmadym. Bolly pon hemme ýerde nirde bawr şoň nomery akkaunty da bawrda hemme ýerden blokladym. Men onu tanamy, olanma özüni tanadanok. Diňe jora gatnaşyp görün, oň ýetüňiň wadyna bilemok ya. Instagramda da takipleşýärdim, ýöne hemme zatdan çykardym, gatnaşamok, bilemok, näme etýär, nirde okap ýöründir, ýöne bir aýlap şu okuwa gelmändir şondan soň. Men aýtjaklarym şular. Diňläňiz üçin hem sag bolun. Paka. 100 tane erkek adam bir gorilla karşı TikTok'ta şu wat trend bol oturan sonra davay başlayas dostumdan sorajak şu wat. Seret Rövşen. Salamu aleyküm. 100 erkek adam ullokan bir gorilla karşı kim otur ötken? Sen istesen var ya o John Jones al istesen git Habib al. Niye kim alasın gel adamlarda limit yok. Barefoot bilen eller bilen. Eller bilen şun al. Sukoy. O sukoy eller bilen başka isat yok. Adamlar alya. 100 tane adam alya. 100 tane adam alya. Erkek al. Birinci 50, birinci 70 adama yaralanır. Kowadyp haýony onu da yapşarlar we insanlar şonu tutarlar. Wala mesela şunu diyen bir gorillanı yaralamak için mesela bir adam uryan näçe gücü bolanda den. Urarsan ha ýöne birinci 10-20 adam pizza awlanır gönäýdi. Yo öldü dip pikirden o sen birinci 50 adam birinci 10 adama gönäýdi el bilen ýitçe bir kakosy arqançy dip ýenje bilýär. Yapşýanda şeýle konuşýar, yapşýada bilýärmi? Ha indi mesela diýjek bolam şol. Ýakkan onu insanlar. Näme etýänse näme etjek yani uranı bilen o güýç işe geçen o musuldan dogry. Diňe yapışmaly. Soň Kleşýal yapışmaly, ýapmaly bolly. onça adam birden gelip bilen o pedasy ýok. Gelip bilýär şonu da. Urarını etjekmi? Karoçy 100 tane adam berdin sana. Garillar uranma pedasy ýok. Men şonu diýär. Sen gelip garynja uruýar, bıçaklany, o da teklänýär Böyle kopýar. nädip durjak onu ýöne. O top Öldürmeli sen maksadyň öldürmek şu gorillany. karşı biz şu kontentni görýärmi, göremiz okmy şonu ýa-da. 100 tane adam. Men göretim belýär. Ya sen обычный 100 tane adam alardın mı ya da bolmasa taýinardym UFC fighterlar zatlar alardın mı? Doğru maýsam, abyş 100 adama alınmady o tak. O hökman bir strategiýa bilen yapışyrlardy. Strategiyasiz gön erki O bölýär. ýok. Su koýmasa o taýda göni 100den 90 gönmäse gitdi şu duran ýerine. Ey men adam o gorillany utup bilme, aňa o nämeden de peýdasy ýok. 100 tane 100 tane bolanda näme? yani gow 100 tane doğru adam yapışsa var arkaňa o da diýär. Yo mesela kim birinci ýylga ýaşanaýdy erkek? Kim birinci ölmär, taýin motor şolurga ya. Ya men gitmem mesela. Men diýär, eger men şu taýda bolan bolsam näme derdim? 100 adam ylgap barýasa gorillanyň üstüne. Göni gorillanyň tarapyna geçerdim de bar tarap ylgardım. 99'a karşı näme biz adamlara karşı gitýän men uruşmaýan men hiç açanım gorilla iliňe berer o. Geldi sen seyit. Davay sen näme etýän? Men köçü 100 tane adam otar. Şunu etjek zadım bilen näme diýer. Ýak men uruşmaýan ýere gön garyny açdy. Mene oýundan çekildim garilla garşy oynamak diýip. Etjek oýunun şu bar diýme. Uruşmaýan mı gorilla karşı? Men köçü 100 tane adam otar. 100 tane adam üstler. Kaýsy keli bilen aýdy bilýär. Şundan düşündirip ber. Men mesela gatakly hareket etmeli bolýar. Smart hareket etmeli bolýarlar. Mesela garillaň belki hareket açyk aýylarak bolup bilýärmi? Belki sen aýsyň alýan kale otara we çypýanky
Hemmesi birlikte hareket etmeli. Bir-birden barsa gon aýryp goýar bilýärmi? Böyle 100 tane birden bardı gözüne götürkür alıp seret birini aldı ayağından tuttu ha ayağın. Seret şey ayağından tuttu ha. Adamın götürüp bilecek gücü 150 psi. Ne ki 1500 10 estese o 10 alıp ayağından tuttu da ayla o tita bir tane ödetti ne edecek? 90 zady da otyra atayda. Mesela mäde bir ýere ýykyrdın gözüne sokýan elini. Ne edip yıkacak onu? Ýykarsın ýa aýtjak bolýar. Burada edersin ýa no. Kayıt kelimle ne ondan ay mena ondan ama o atlar ya. Gün çay teňer diýen. Men garilla ho alır yencer garilla. Mena 100 tane UFC konkret uruş alsan alırım kalyan. Goji game plan etseler bir 20 tane ýeke ýapyşmaly etse 20 tane goji depmeli goji depýänler we konkretne krokop zat ýalyp goji depýänler gelip bara bir depse goji 20 tane goji urýanlar ursa. Ben bolsam ýene 40 tane kalya otaydy. Seret 50 tane Alex Pereira alay depben peydası yok. Bir garilla diyor tirso. Ya böyle davay şunun içinde siz kim motor ötýäňiz adamlar garilla karşı 100 tane erkek adam. Yani sizin pikiriniz ne? Men pikirçe garilla diýen bularam 100 adam diýär 100 adam. İple koyberýär oğlum. Doğrudan mı? Böyle sizle yeni bir gezek Navruz'da Navruz görüşýänçek. Meni futboluna. Mini futboluna.